Pul Soltan diýäs, başgasy diýäs. Ýöne wagtynda birileriniň elinde, birileriniň elinde imennoý hereket etdiler. Ýöne zyýan gören halk boldy. Häzir men saňa aýdyp berýän. O zatlar barada. Biz biriniň elinde diýip waka hakyt etme, biziň elimizde. Ýok, Döwletini döredende men döretdim. Maňa jaň edende maňa jaň etdi birinji. Siziň eliňizde. Göterende neme etdi. Indi diňle, yzy nähili boldy? Sen bilýäň prekrasno, oň ýanynda Roma diýip biri bardy. Roma. Agzyna sokýan onuň. Indi diňle. Bular goýmaz o odnowremenno olar hem düýeçi bilen gepleşip otyr hem Sapar Yklym bilen hem DWT bilen gepleşip otyrdylar hemmesi bilen hemmesini oýnap otyrlar bize ofis açyp beriň diýdi ofis açyp beriň men aýtdym näme üçin size ofis açmaly diýdim sen biz ofis biz özümiz edýäs siz üçin siz aýlyk töläp oturyberiň bize diýdim.